awadanlaşdyrylmagyna we döwrewaplaşdyrylmagyna her ýylda $100 milyon harçlanýanyny aýdylýan Aşgabatyň 5-nji mikroraýonunyň ýaşaýjylary täze ýyly sowuk diýwarlaryň we 2 metr çuňlukda galan köçeleriň arasynda garşylaýarlar. Gurrun edilýän etrapçanyň orta hasapdan 55-60 ýyl mundan odal gurulan 4 gatly jaýlarynyň ýerdeminlerini Garawum kanalynyň gelmegi bilen bagyrlykda şor suw peýda boldy. Ýöne soňky döwürde paýtagty awadanlaşdyrmak programmasynyň çägini bu etrapçydaky jaýlaryň hem daşyny ýeňil ýel paý bejerip, jaýlaryň gapdalyna beýkanunlykilen haýatlary we ýekleri ýyktyrdylar. Emma ýaşaýjylary aljyradan üýtgeşiklik şüýlüň Oktyabr aýyny 5-nji mikroraýonyň esasy köçeleriniň ählisiniň gadylmagy bilen başlandy. Köçeleriň gadylmagy ýyladys turgalarynyň ählisiniň juda könelenli we derhal täzelenmek zerurlygy bilen düşündirildi. Adamlar ülkü özleri hakynda edilýän alada begenler diýip adatlygyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan ýaşaýjylar gurrun berdiler. Ýöne bu begen stoňy bilen günnelik kuppa töwürli. Sebäbi ortasy 2 metr çuňlukda, iňi 4-5 metr giňlikde gadylan köçeler etrapçanyň ýaşaýjylarynyň girmek çykmak, durmuş zerurluklar üçin mikroraýonyň içinde hereket etmek mümkinçiliklerini soňky 50 ýylda görülmedik derejede kynlaşdyrdy diýip adynyň aýdylmalygyny soran 75 ýaşly ýaşaýjy diýrendi. Adatlygyň habarçysy 5-nji mikroraýony aýlanyp, ol ýerde orta hasap bilen 70 döwregi ýaşaýyş jaýynyň bardygyny, her jaýda hem ortasy 22-28 kwartiranyň ýerleşýändigini anyklady. Emma gyşyň ortasyna garamazdan olarky köne turbalar hem gadylyp aýrylandan soň bu jaýlaryň hiç birine ýyladys ulgamy işlemeýär. Odal köneler turbalar sebäpli 5 aýdan birine ýyllyk baran bolsa, inni 70 töwereg jaýyň hiçsine ýyllyk barmaýar diýip adatlygyň habarçysynyň üstü bilen şäher häkimiýetlerine seslerini eşitdirmekçi bolýan ýaşaýjylar gurrun berdiler. Olaryň tasdiklamagyna görä, häzirki kynçylykdyň jaýlardaky ýyladys meselesi bilen hem gutarmaýar. 5-nji mikroraýonyna 3 tan çağalar bar, 2 tan mektep, sagly goý ýerleşýär. Bulara barýan çağalar, enatalar gazylan ýollaryň garasyndaky döwük genjik ýany ýollardan ýer tapyp, sagaman geçmek üçin günne kösenmeli bolýarlar diýip adatlygyň söhbetdeşleri gurrun berdiler. Ýöne ýaşaýyş jaýlaryndan tapawutlykda mekteplerde çağalar baglaryna we sagly goýunyna elektrik peşlerini ulanyp, ýarym ýaltada bolsa ýyladys üpçünçiligini seredilýär. Emma berilýän maglumata görä elektrik wahalary we maliýe kynçylyklary derarly adamlaryň köpüsi ýaşaýyş jaýlaryna elektrik peşlerini ulanmakdan saklanmaga çalışýar. Bundan başga 5-nji mikroraýondaky awadanlaşdyryş şäherleri paýtagtlylaryň bu ýere şäheriň çar künjeginden höwes bilen gelýän 7-nji hammamynyň hem müşterilerini azaltdy. Sebäbi häkimiýetler onuň töwerek taşny gazanlaryna adamlaryň hammama gelmek gitmek mümkinçiliklerini nazarda tutmanyrlar. Köçeleriň gadylmagy öz awtology bolan adamlaryň hem türli ýagdaýlar sebäpli taksylanmaly bolýan raýatlaryň hem tez kömek maşininiň hem ýolunu baglaýar. Emma muňa garamazdan awadanlaşdyryş işleriniň depgini juda haýal barýar. Oktyabrda gadylan köçelerde noýabrda çala gymyrly görülen hem bolsa soňky 20 güniň dowamyna ne işi ne de tehnika görnýär. Adamlar 5-nji mikroraýondaky kösençlikleriň bu guşda gutarmajagyny boýunalyk. Emma köçeleriň bolmanyny inniki ýylyň gysyna çenli düzelmegini arzuw edýärler diýip adatlygyň habarçysy 27-nji dekabrda Türkmen paýtagtynyň 5-nji mikroraýonundan telefon arkaly beren maglumatyny aýtdy.